Salam dostlar. Hemmäňiziň ertiriňiz haýyrly bolsun. Menem turup göni rahatlammy ýygnaşdyrdym. Hemme adymy çadyrym ştaýdy. Düýün giýje kalwasam ladymy ay da çadyryň içinde hem daýalmasyn gyzygyny hem iýik bolmasyn diýip agaja atypdym. Ýaňja turup gördüm. Näde soň kalşym. Kalwasamy ýuwdypdyrlar. Soň içinde duýdum amma olam gidipdir. Onda duýsam mallyk. Hay bolýar. Işler açyk bolsun. Yaman köp itba berdi, şolara döndür. Inni Aňyrlykan kanyonu gitsek, aňyrlarda gowja yer tap bilsem, aňyry gurjak sadyryp täze. Berde biraz möjek adam kan, hem adam tesler has köp gelýär biraz. Adamyň ýok ýerine gideli. Onda göreli. Tapartla. Dostlar, şu an bugünkü galjak yerimde geldik. Eğer nisip bolsa çadırım açıp, çadırım bäri kurjak. Sizem görün. Çadırım şul, 2 kişilik çadır. Şimdi Allah'tan çıkarayım ki bu ayakları. Bu çadır 2 katlı, bu birinci katlı, 2 katlı. Şey deyip, nire kuracak ortam, sonra şey deyip atacağım. Yavaş-yavaştan adamlar gelip başladı. Bugün hep de sonra 6-njy her kim isten taňlar, maşgalarlar gelýär, dostlar gelýär. Men soň üçin hepdeçi geldim. Ýoksam hep soň adam köp bolýar, hepdeçi geldim. Onun ne beýle açdy. Dağçylaram köpden dağçy. Ýöne bärde akşam köp çygarma, bärde gorkunjyrak sunandan her kim aňyr tarapda düýünkü beýle galan geldi galýar. Aňyrda adam kem bolansa. Vesselam. Ne kapı tarafı nerede orta? Kapı tarafı zuat beyle akıptır. Bärik vakat mı? Has fotoğraf nerede? Yapıp. Öyle istemiyor da var ha. Men bu tarafa bakmakını isteyen sonuçta. Şimdi eğer şemarda bolsa şemara karşı uçmaması için ayaklarına demirler bolýar. Şunu alap. Ýöne bärde daş bolandan girer mi ki? Girer no. Beýlek tarafı var ha. Bu taraflara girer ha. Şu an soktum der ha. Bärik bolman mı ka? Ay yok bärik soň daşlar koýupdylar. Bärik girýär. Diňe şat girmekde. Mana biraz gyrjashda. Aha.
biraz oduram var ekan. Gül yağlı. Boldy. Inni üstü katını. Bulam yağışa karşı qoralmak üçün. Yağış geçirme. Ana görsüňiz ýa soň galy. Näde? Çapdymy? Şey deyip çadyryň içini görkezeýin. Bäýärde bir garynja bar öýdýän. Bular çadyryň içi bäýärde jügülleri bar. Dat goýmak üçin. Şunyalyk, bu gowalandyrmasy 2 tane. Ýoşaşdan içine rahatlary goýarys. Bäýärde çaýnaga çelli bar ekan görýänmi? Bäýärde biraz odunma. Garşyňda sow. Aňardan atna aňarda gurjak gollum bol gaýtam. Bäýärde has gowy, bäýärde boş bolan gowy boldy. Ýokaryňda, bäriňde dağlyk. Aňarda hana dağçylar ýene çykyp ötürler aňarýan barýarlar şol çykmak üçin. Bärik çykýarlar. Ol aňarda düýün ýatyp durlar çadyrda barak. Ýöne iň gowy ýer şutaýym kam diýen. Inni aşama näme goýýan? Akşam ýatamda. Şul. Şey deyip kaçıp bärik ýazýan. Şu an bir elim bolandan da oturman karoç şunu tutak ýazýan. İkincisi ortada onam şu qiraýat bolýa. Kana sagyar arkaýyn. Ýöne eger 2 kişi bolup arkaýyn rahat galmak isteseňiz 3 kişilik alyň. Ýa men 2 kişilikde galyp gördüm. Biraz teýdat bolýa, goşdan da atdan bolýa, her kimin gullokan sumka tatsan olar goýýan bolen, gaty daralýa içi. Şoň üçin 3 kişilik alyň, arkaýyn rahat bolsun. Biram hökman şunyalyk aljak gulanda 2 gatly alyň. Bu iç gaty, bulam daşky gaty täbi. Bir gatly bolsa suw geçirer ýa-da gaty kaçtybasy gowy bolmaly. Bir gatly boljak bol, şonyalyk garam ba ýöne gymmat gaty. Bul men alan çadyrym nälitem standart, kän ardanan däl, gymmadan däl. Şoň üçin gurmasda biraz bir kişi üçin kynrak. Gat aňtatsa gurulýanlar amma ýöne nähili ýokary çykdan soňça da bakarym ýokary çykýardy. Bul sumkam 60 litrlik. Ukulele amma içim otanadan çalaryn idim. Bul kiçikkä esasy zatlama almak üçin meselem häzir aýanmana çykdym, muny çadyryň içine goýaryn, esas anymda esas zatlamalaryň kameramy, telefonumy, passwordyny da adam olar. Onun içinde de produktlar amma yumurtaly, margarin, ýerden dudumy etler ýok, ýanypdyr, taň düýün bir goýup gidipdir. Taşlap gidipdirler, alyp gaýtdym. Men bagtyma. Bäýärde taçymma pomidorjyk, taň peýnir aldym. Şonyalatlar, muň içinde de näme? Bu kameramyň latlary, ene iň gerekli latlaryň biri şu bolmasa galyp bilmersiňiz. Muňa da tulum diýilýär. Şunyaly hem ýogran hem düşük. Şunyaly ullugy akşam üşemezlik üçin daýdýan. Üstüne örtüp çökýärdiň. Bu ýöne gaty galyň däl.
has galyňyz eger kışda da hatda sowukda kamp etsek bolsaňyz galyňyz alyň. Aňyrda hemmesiniň derejeleri ýa-da eger aljak bolsaňyz, meselem Türkiýedakylar Decathlon'a gidip alyp bilerler. Ýa-da başga ýurtdakylar hem sport magazinlaryna gitseňiz hökman badyr. Şunýaly kamp üçin diýseňiz özleri görkezerler. Dat şunýaly atjaň, içine girýän, tamam ýapýan. Hem aşaňa düşek, hem ýokaryňa ýogrun bolýar. Şuat açyp oturmaýyn. Ya kıyın bolýar, görkezmek. Ýeke kişi kamp ýapsak bolsaňyz, eger video düşürýän bolsaňyz, şonda kıyın. Ýanynda biri alýan bolsa video az gowy bolýar, ýekoýdum. Kıyynrak da şeýdi kösenýär. Şonýaly başga näme düşündirip bilerin? Çörek we soňam eşiklem boldy. Bul yani uzak wagtda gelmediğim için ya da uzak yere gitmediğim için şu zatlar gowy ýetdik. Başga indi daha deyin, gowy yerleşeýin bärek. Soň bir zatlar taýynlaýyn. Ot ýakaýyn. Soň ertelimizde görüşelim.